Muttaqin Essalatu wesselamu ala eşrefil enbiya vel murselin vel evliyai vel ulema ve şuhadai ve salihin. Amma ba'd. Esselamu aleyküm. Eziz, gadyrly musulman doganlar, boýnumyza farz bolan jumga namazyny uly jemagat bilen okaly köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Okajak namazlarymyzy, etjek dileglerimizi, tutup ýören arazalarymyzy Alla özlerinde kabul etsin. Belasyndan, beterinden, howpundan, hataryndan Allatagala öz penasynda saklagaý ýurdumyzam, Prezidentimizem, sizem, bizem. Hop. Araza diýen syýam diýipdir. Syýam saklamak Saklamak, syýam, araza tutmak, saklamak. Biz arazany tutgaýmyz, arazam bizi tutup galgaý köp günalardan. Biz arazany tutgaýmyz, arazam bizi tutup galgaý, saklap galgaý köp günalardan. Hop. Newmü saimi ibadetun. Ve nefesuhu tesbihun ve duaehu müstecabetun. Ve zenbuhu mağfurun ve ameluhu muzaafun diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mutawatyr bolman hadyslardan eken, mutawatyr bolmasam hadys ahyr. Araza tutan adamyň ukusam ibadatdyr diýipdir. Ukusam ibadatdyr diýipdir. Birden gijesi bilen uklamyna meselem häzir gijesi uklamak gyrrak, gündiz uklaýsa, gijem uklap, gündizem uklap ýören adamyňkyny aýtyp duranok. Ha? Ibadatdyr. Ve nefesuhu tesbihun. Alyp çykaran demem tesbihiň ýerine. Bir dem alyp otyr, ýönekeý dem dynjyny alyp otyr, şulam tesbihiň ýerine. Eger-de demi tesbihiň ýerine gelse, eger-de tesbih aýtsa, ony bilmedim nirlere barjak. We duauhu müstejabetun we dilegleri kabuldyr diýipdir. We zenbuhu magfurun günalary geçilendir we amaluhu muzaafun etip ýören işleri esse essedir diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis Enes ibn Malik'ten Tesahharu fe inne fi suhuri bereketen Ravahul hamse illa Aba Davud diýipdir. Araza tutup säherlik hem edip duruň diýipdir. Selälikde turuň diýipdir. E giçlik iýip ýatsak bolan diýmäni säherlik hem edip duruň diýipdir. Säherlikde bereket bardyr diýipdir. Amr ibn As aýdypdyr, Men ýöne eşitdim Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemden diýipdir, Biz bilen aňyrky dindäkileriň arazasynyň tapawudy säherlikdir diýipdir. Biz bilen aňyrky dindäki adamlaryň arazasynyň tapawudy säherlik. Säher wagtynda turup säherlik etmek aňyrky dinlerdäki arazadan biziň tapawutymyz eken. Rawahul hamsa illal Buhary. Buharydan başga hemmesi muny riwaýat eden eken. Hop. Ýene bir hadys. Bu owadan hadys. Hadysyň owadan däli ýokdy, ýöne gowy gelişi da. Sallu hamsakum diýipdir. Bäşiňizi okap duruň diýipdir. Bäşiňizi düşünip ahyr. Sallu hamsakum. Hajju beýte rabbakum diýipdir. Perwerdigäriňiz öýüni haj edip duruň diýipdir. Meselem, haj edip bilmän ýören bir sebeplere görä haj bil haj edip bilmedik adamlaryň hajy näme? Juma. Bereket, juma namazy. Ine haja geldik ahyr, ha? Allaň öýi, olam Allaň öýi, bulam Allaň öýi. We sumu şahrakum. Arazaňyzam tutuň diýipdir. Ramazanyň. Wagtasilu min jinabatikum. Şeýtanlasaňyz ýuwunyň diýipdir. We atu zekate enwalikum tibtum bima anfusikum. Özüňiz gowy gören zatlaryňyzyň mallaryňyzdan zekatyny çykaryp duruň, arassalap duruň. Öz gowy gören zadyňyzdan diýipdir. Öz gowy gören zadyňyzdan. Kyrkdan birini bermeli bolsa, eý, şulay öljek bolup dur diýip, he, kyrkdan birini öljek bolup duran goýuny berseň, he, ýene näme, ýene näme, çüýrügini tapyp, içinde çüýrügini tapyp, ýene näme, he? Özüňiz gowy gören zatdan. Alymlaryň käbiri aýtdyr, berilen zekatmy, üşürmi, ýanyp çyksyn diýipdir, ýanyp, ýaksyn. Çykan wagtynda ýaksyn. Nebsiňi ýaksyn. Wagaý gitip barýa diýip-de ýaksyn-da, ýakyp çyksyn-da. Wedhulu jennete rabbekum diýipdir. Şeýdip Perwerdigaryňyzy jennetine giräýiň diýipdir. Şu zatlary etseňiz diýipdir. Hassinu amwalakum biz-zekat. Malyňyzdan zekat berip, mäkäm gala salyň diýipdir. Malyňyzdan zekat berip, mäkäm gala salaň diýipdir. Bir garyp adam zekat pitire üşür diýene ýadyma düşüp ketdi. Bir bir garyp adam maşgalany bakmaly. Bir ýerde bir ýer görüpdir, eýesiz ýatyr. Eýesiz ýatyr. Ondan mundan sorap görse, pylan ýerdegi adamyňky bu diýipdir. Ha habaryny almaýan bahyr zaýa bolup ýatyr ýer, eý o ekenok diýipdir. Düşünenok diýipdir. Puly bar alyp taşlady. Barypdyr ýaňkyny ýanyna. Gaýrat etseň şu ýeriňi berip dursaň, güýjüm ýetdikinden saňam paý bersem diýipdir. Bir ekip alsam diýipdir. Hawa. Muzaraa, muzaraba diýen şerigatda şuň ýaly neme bar? Ondan prosent bolmaýar, ha? Biriniň ýerini alyp, şondan peýdalanyp, ýeri beren adam hiç zat etmesem hakyny alyp bilýär şondan. O prosent däl o. Ha? O göterime girmeýär o. Ana, a boldy diýipdir, al seňki. Aldy, gowy diýip ekdi, zat etdi. Nemesiniň hasylynam aldy, indi üşürem çykarmaly wagty geldi. Üşür çykarmaly gelen wagty üşürini gapdala çykaryp garasa köprak. Üç adamyň Allah bilen arasynda perde ýok diýemi? Garyp adam, garyp adam, hakyky garyp adam Allah bilen onuň arasynda perde ýok. Göne gepleşibermeli. Gynanyp ýören adam Gynanyp ýören adam Alla bilen oň arasynda perde ýok, göni gepleşibermeli. Oň ýaly adamlaryň dilegini alyp galmaly. Garypyň dilegini almaly, gynanyp ýören adamyň dilegini almaly. Perzentinden gysynyp ýören adamam göni gepleşibermeli. Hudaý saklasyn. Perzentinden gynanyp ýören, perzentinden gysynyp ýören adam Hudaý saklasyn. Oň ýaly adamyňam öňüne çykmaly däl. Özi käsesi dolup duran bolsa, üstüňe dökse Hudaý saklasyn. Özi käsesi dolup duran adam bolsa, Hudaý saklasyn, üstüňe dökäýmesin, çetrakdan gezmeli. Gepiň gysgasy göne Alla bilen gepleşipdir bu. Eý Hudaý diýipdir, men ýagdaýymy görüp dur. Hawa. Birinden ýer aldym. Özümde bolmasa birinden tohum aldym. Ekdim ahyr hökmanmy bermek diýipdir. Menem-ä baý hasaplanmaýan diýipdir. Şony indiki ýyl bersem näderka diýipdir. Bu ýyl bir bugdaýy özüm alsam, bu bugdaýyň eýesine bersem, bu bugdaýyň eýesine ahyr üşür düşmese, ol ahyr döwletli adam. Şo gaýrat et diýipdir, indiki ýyla goýsam şony diýipdir. Allah da o. Ses gelmeýär ahyr. Indiki ýyl ýenem ekdi, ýenem hasyl boldy. Eý beýik biri bar diýdi. Dogry tohum özümden boldy bu ýyl ýöne diýipdir. Künde özümki däl ahy diýipdir. Bir kündem alyp alsam diýipdir. Gaýrat etseň şu bermän dursam diýipdir. Gepiň gysgasy ýene indiki ýyl ýene ekdi. A bu haraza eltmäne eşek bolmasa mende diýipdir. Bir arwaly eşek alsam diýipdir, bir gaýrat et diýipdir. Soň bir zat ederis ony diýipdir. Şeýdip ýükläp neme git barşy o eşeke ýükledi. Git barşy ýabyň boýundan geçmeli bolupdyr. Ýabam dolup duran eken. Allaň emri bilen suwam daş gitdir. Ýykan ýap raş ýykdy. Alyp gitip barýar. Eşegem gitdi, arwasy üstünde bugdaýlaram gitdi. Gitip barýar. Ýaňky pahyr daýhan aýdýar diýip. Eý, Huda, bugdaý seniki bolsa, eşek meňki ahyr diýipdir. Ana, eşegem, arwasam gitdi. Hudaý saklasyn, näuzubilla bir emellep, bir emellep zekat bermeslik üçin bir emellep ahyr bu ýyl birazçyk neme etdim diýseň, Hä? Zekat bermejek bolup bir bahanala tapyp, pylan menden alypdy, şo berip bilmän ýör, şoň ýerine zekatymy geçip bersem, geçip goýbersem bolarmy diýip bir ýollaram tapyp, pylan menden karz alypdy, şolam karzyny berip bilmän ýör, zekatymy şoňa geçip goýbersem bolýamy diýse, meň ýaly çalarak mollaň ýanyna gel, bas diýýä. Boldy. Edip hile işletseň, Hudaýam hile işletip biler ahyr. Hudaýam hilesi kändir. Hop. Hop. Ýagny bir mal bolmasa anden zekat. Döwletmämmet Azady. Ýagny bir mal bolmasa anden zekat, onda zekaty bolmasa düşünikli. Taňry, Taňryga eýler eýesinden şikaýat. Düşünikli? Ýaňky mal Taňryga şikaýat etjek. Meni arassalaman dur ahyr bu diýip. Meni arassalaman dur. Zekat diýen näme? Arassalamak dälmi? Kirim bilen goýdy ahyr meni ahyr. Ine üstümiz hapa bolsa ýatasyň gelýärmi? Kir bilen ýöresiň gelenok. Malam Allaha şikaýat etjek eýesinden. Malam Allaha şikaýat etjek eýesinden diýip Döwletmämmet Azady aýtdy, men aýdamok. Rozy kyldyň syraty jan bizlere. Rysgymyzy taşladyň älem ere. Emriňi tutmaý habis etdi bizi, seni ahyr buýrugyňy ýerine ýetirip ýetirmäni bizi kirletip goýdy, habis etdi. Algyl anden ýa birubar bizi diýip aýdýan eken. Indi onuň eline almasaň, e biribar bir arassalaýan adama, arassalajak adama beräý bizi ondan alyp diýip, nalyş etjek. Ýaňky puluň özi, ýaňky döwletiň özi nalyş etjek. Al şondan bizi, bizi har etdi, hebis etdi, şondan al-da başga birine beräý, e biribar diýip aýtjak. Taňrydan ýetgeý neda uşbu zaman. Ýaňky mala Alladan jogap geljek. Diýr ki, sabr eýleň, eý, jümbi bendegan! Sabyr et dur sen, aňyrsyna bir sereteli muny. Bu hile işletdimmi, mendem hilelerim kändir diýjek. Ýaňy aýtdym. Dünýä içre bes siziňle anlary, Mübtela kyldym oşal bedjanlary, Dünýäň içinde siz bilen belalandyrjakdyryn olary diýe. Başyna bela saljakdyryn diýe. Hä? Ahyretde anlara kylgum hytap. Kyýamatda olara ses berjek. Eýlerem sizler bile dürli azap, siz bilen azap berjekdirin olara diýe. Ýaňky gyzyly barmy, kümüşi barmy berilmedik zekatdan. Ki ýylan bolup çakarsyz anlary. Estagfurullah. Ýylan bolup çakarsyz anlary. Ot bolup gahi ýakarsyz anlary. Beh. Budur işiň, diňle eý döwletli baý. Ber zekatyň, bermeseň waý üzre waý. Zekatyňy ber, soň soň waý bolar ýöne diýip dur. Zekat kimiň haky? Garypyň haky. Zekatyny bermedik adam garypyň jübüsinden soňky puluny alan adam bilen depbe-deň. Garypyň jübüsinden pul aldy şo. O pul almady, özüm pulum, seň puluň däl-ä, oň puly. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döwründe sahabalar zekatyny garypyň eline berip, onam hiç kime görkezmäni geçirim soraýan ekenler. Bagyşly gör, seň hakyň maňa geçip gidäýipdir diýip. Maňa gara. Bolmasa özüni puly. Öý, nädip tomaşada durup tapdyň muny, nätdiň muny diýenok. Günüň teýinde durup tapdym muny sowuklarda nemet ýa. Seň hakyň maňa geçip gitdir bagyşly gör diýip berip gidýän ekenler. Görkezmäni. Rozy kyl jümläni halk eýlegil. Bizyban mugjyz kelamyň söýlegen. Ýagşy ýola barçalarynyň gitmegi, bu zekatyň masrafa sarp etmegi. Baý adamyň ýagşy ýola gitmegi näme bilen bolar diýse, masrafy zekat eýelerine bermek bilen bolar diýýär. Eýelerine. Eýelerine. E zekatyň bady bir garyndaşym remont etjek bolup dur, şoňa bersem bolarmy diýse, o jaýyny remont etjek eken, şoňa berjek. Bir ahullardan biri sorapdyr. E, zekatymy atama bersem bolarmy, garyprak düşüp galdy diýip. Ýa jogap beripdi, o namert diýipdir ahyr. Ataň şu derejeye düşüp galan garyp bolsa, senem baýyp giden bolsaň, sen nähili perzent sen diýýär. Ýylda birje geze kömek etjek bolup oňa. Zekat diýen üç ýere berilenok. Üç ýere berilenok. Usul, furu, ýokardan gelýän adamlara berilenok. Ataň, dädeň, babaň, mamaň berilenok. Ogluň, gyzyň, agtygyň, perzendiňe berilenok. Gapdalyňam berilenok. Aga, ini, dogan, gyz berilenok. Olara ýylda 12 aý kömek etmeli. Ýylda bir aý däl. Kad efleha men tezekkä diýýär Hudaý Taala. Ýetdi şu özi özi ýeterlikli boldy. Myradyna ýeder, myratyna ýeter. Myradyna ýeter diýeni iki manysy bar. Birinji bu dünýäde myradyna ýetýär, ikinji myradyna ýedýär aňyrat aňyrda ahyretde. Kad efleha men tezekkä. Malyny arassalap duran adam. Malyny arassalap dursa myradyna ýeter şu adam. Malyny arassalamasa ýaňa Döwletmämmet Azady aýtdy. Waý üstüne waý bolar diýe. Hop. Allah utandyrmagaý. Allah utandyrmagaý. Allah utandyrmagaý. Hop. Aşgabatdan gelip duran fetwa. Arazany bozmaýan, geçen sapar bozýanlary okupdyk. Ha? Arazany bozmaýan hereketler. Gulagyna suw bilmäni Gulagyna suw girip giden bolsa diýe, bilmäni, hä? Keffaraty zaty ýok. Elinde bolman bogazyna tozan ýa-da tüsseniň girmekligi. Elinde bolman gussa. Elinde bolman özi gelse-de. Açyk öz-özünden gelen gusgyny yzyna gaýtmaklygy. Ýatyrkaň iniň hapalanmaklygy, bizde şeýtanlamak diýýärler, ýatyrkaň iniň hapalanmaklygy, o bilen bozulmaýan eken-de. Gara, näme diýipdir. Aýalynyň tutgan arazasyna begenip, çekgesinden ogşap goýmaklygy. Hudaga şükür, şu ahyrynda senem tutaýdyň, bä diýip. Hawa. Ýa üç adama ýalan geplese bolýa diýipdirmi? Üç adama. Iki adamy ýaraşdyrmak üçin, iki adamy ýaraşdyrmak üçin ýalan geplese bolar. Bir uruşyň öňüni almaklyk üçin, uruşyň öňüni almaklyk üçin, uruşyň öňüni düşünikli ahyr. Almak üçin ýalan geplese bolar. Ýola salmak üçin aýala ýalan geplese bolar diýipdir. Aýalla eşitmek. Ýola salmak üçin. Ha. Dişleriň arasynda selälik iýmitinden galan nohut dänesi mukdaryndaky galyndyny ýutmak. Agzyň içindäki tüýküligi ýutmak zelel etjek däl eken. Hä? Agzyň içindäki tüýkülik. Täze tutjak adamlar gorkup ýör pahyrlar. Tüýkülikinem ýutup bolmasa nädip ýörjek diýip pahyr gorkup ýör eken. Agzyňa gelen gakylygy ýutmak. Mümkin bolsa daşara taşlamaly. Dişiňe goýlan dermanyň tagamyny bogaza barmaklygy. Çydamany, çydamany derman goýdurypdyr. Derman goýdurdy, o iç, içiňe gidenok hakyt. Ýöne ana tagamyň, tagamy ýa dermanyň tagamy barsa Gözüňe derman damdyrmak. Gözleriňe sürme sürtmek. Bu tertiplenen hereketleriň hiç biri orazany bozmaz diýipdir. Nebis barada, nebis barada nebis diýen Diňe bizde däl, diňe Adam atadan däl, ondanam öňrakdan gelýän zat ahyr-a, hemmemizem bilýäs. Ondanam öňrakdan gelýän zat nebis diýen. Er-Rahman surasynyň tefsirinde bar eken bu, Er-Rahman surasynda. Bismillahirrahmanirrahim. Ve halakal janne min maricin min nar diýen ýerinde bar eken. Ýaratdyk biz jyn toparyny, jyn toparyny ot ýagtylygyndan diýipdir. Ot ýagtylygyndan. Jyn diýen, perişde diýen ýagtylykny 100% geçirip goýberýän zat görünmez bolýan eken. Ýagtylygy 100% geçirip goýberýän zat görünmez bolýan eken. Ýagtylygy 100% geçirip goýberse, 100% geçirip goýberse, meselem, aýna bolmasa, bu aýnanam gowy diýip syrsaň, 100% geçirse hiç ýerinde bir nemesi bu dagaly zady bolmasa, şolam görünmez bolýan eken. Aýnadan geçjek bolup biri ýok, garasa aýna bar eken. 100%, 100% görünmeýän zat, 100% geçirýän zat ýagtylygy 100% geçirse görünmeýän bolýan. Gepiň gysgasy, Grawitasiýa Ýeriň dartyş güýjünem, Ýeriň dartyş güýjünem ýeňip bilýän ýagtylyk tizliginde ýörýän janzatla görünmeýän eken. Ýagtylyk tizlikinde ýörep bilse, ýagtylyk tizliginde ýörep bilse, Ýeriň tartyş güýji hem oňa täsir etjek däl eken. Gepiň gysgasy, olara nebis berildi, Asta ýuwaş, asta ýuwaş başynda tagat itaatyny etdile, boýun sündüle, namazy boldy, arazasy boldy. Soň-soň, soň-soň ýoldan çykyp azaşdyla. Ýerem nalyş etdi, men haçana çenli bulary göterip ýörjek diýdi. Hemmeňizem bilýäňiz. Ýerem nalyş etdi. Ýerem nalyş etdi. Allaň emri bilen jeza geldi. Benijan toparyny, Benijan toparyny Allaň emri bilen perişde gelip, perişdeler gelip ýok etdi. Ýöne Benijan toparyndan birjesi, Benijan toparyndan birjesi Haris diýeni, Haris diýeni öz ibadaty bilen, öz seždesi bilen indi ony aňyrsyny hem ýerine aýdyp oturman, öz seždesi bilen asmana çykdy. Seždesini köpeltdi, köpeltdi, ýerden göterilip asmana çykdy. Ana hemme ýerde sežde ediberip, sežde ediberip, iň ýokarky derejeye çykdy. Allah Taalanyň Ezazyl diýen adyna laýyk boldy. Allah Taala Ezazyl diýip at berdi. Allahyň eziz guly diýip. Ezazyl. Il diýen Ibran dilinde Allah diýen eken. Hudaý diýen eken. Il. Ezazil. Allaň yzzatly, hormatly bendesi diýen. Hawa. Şeýdip, bu perişdelere sapak berip ugrady. Perişdelere sapak berip, sapak berende o tefsirden, nemeden, hadysdan, zatdan däl, näme? Gören bilenlerinden, eşdenlerinden. Näçe adam köp gezse, köpräk gürrüň tap bilýär dämi? Köp gezen-de, köp gezen. Hemme ýerde sežde eden ýeri bar. Şu gezen ýerlerini, gezen ýerde şu Benijanam köp ýyl ýaşady, olaňam içinde öwlýalary bardy ahyr. Şolaryň hakynda geplep eden işlerini aýtyp berýän boldy bu. Şeýdip günlerden bir gün şeýdip perişdelere gürrüň aýtyp berip dursa, geçip berýän Jebraýylam, geçip barýan Jebraýylam bu wagyza gulak salyp Wagza kulak salyp, As-sumt aýsarul ibade diýe. Aýsarul ibadetu sumt. Diňlemekligem ibadatyň bir ýeňil görnüşidir diýe. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diňlemekligem ibadatyň bir ýeňil görnüşidir diýe. Bir aňsat görnüşi. Diňläp otursaňam ibadat eden bilen depbe-deň eken. Bir adam nepil namaz okap otyr, gapdalynda bir adam wagzy diňläp otyr. Günah sawapdan. Ikisi depbe-deň eken. Ana, ana gepiň gysgasy, Jebraýylam geçip baryşy wagyz bolup dur. Gepläne däl, geplenip durulan zada. Geple, gepläne däl, Geplenip durulan zady. Molla Kuran okap otyr. Mollaga däl, okalyp durulan Kurany hormatyna. Dize çöküp ýere bakyp otursaň-a, okalyp duran Kurany hormatyna, bolmasa mollaň hormatyna bolsa, meň ýaly bolsa äý diýäýmeli. Goýsaň ony diýip. Ýöne okalyp durulan Kurany hormatyna. Jebraýylam nätdi? Aýdylyp durulan wagzyň hormatyna gelip, ýuwaşja diňläp durdy. Wagyz aýdyp otyr. Kim? Azazyl. Azazyl wagyz aýdyp otyr. Bir mahal gözi düşüp gitdi. Garasa Jebraýyl. Jebraýylam ýere bakyp. Edep bilen gulak asyp dur. Indi nebisliler hemmesi gitdi dämi? Diňe Azazyl galdy ahyr. Nebisiň edýän işine seret. Nebisliler hemmesi gitdi, nebisli ýok. Diňe Azazylda galdy nebis. Birden içinden geldi. Be! Allaň mukarrep perişdesi, Allaň ýanynda ýören iň ýakyn perişdesi gelip gulak asyp durşuna seret. Be! Onda menem ýetmeli derejeme ýetipdirin. Be! Onda Hudaý bolmasam özümem bir emellejek ekenim-a diýip, onda menem ýetmeli derejeme ýetipdirin diýip, E, Hudaý bolmasam özümem emellejek ekenim diýip, köňlüne geldi. Indi maňa gara. Allah Taalanyň kadasyna gara. Şondanam gazap etmedi. Şondanam gazap etmedi. Allah ahyr o. Şondanam gazap etmedi-de, dur sen diýdi. Ýene bir synagdan geçireli sen diýdi. Oho diýdi. Beni jandan galan Ezazala seret diýdi. Beni jandan galan nepslilerden, nepslilerden galan Ezazyla seret diýdi. We diýdi, hany senem bir ýene bir gör. Allah Taala şondan hem pursat berjek. Şondan hem pursat, hany bir göreli diýdi. Ey perişdeleriň kowumy diýdi. Indi şoň içinde bulam bar ahyr. Eý, perişdeleriň kowumy we Ezazyl diýmedi. Ezazyly aýry aýtsa, onda şoňa bir zat diýjek ýaly. Eý, perişdeleriň kowumy diýdi, özüme bir ýerde bir orunbasar ýaratjak bolýan diýdi. O şöyle-şöyle sypatlara eýe bolar diýdi. Derrew şeýtanyň nebsi ýaly onda şeýtan bolmady. Bagyşlaň. Ezazylyň nebsi içinde urdy. Gapdandagy ýan şägirtlerine, ýa perişdeler gulak asyp duranlara aýt, Oh, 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 oh diýdi. Derrew aýdyň diýdi. Siz ikinji derejeli bolup galarsyňyz diýdi. Eý, Hudaý ýaratyp nätjek ahyr bulary? Indi özümiz ba. Özümiz ruku et diýseň, ruku eteli, sejde et diýseň, saňa hyzmat baryny edeli, ýaradyp oturma diýip aýt Hudaýa diýdi. Perişdeler sorady. Eee, beýik biri bar diýdi. Ýaratjan, ýaratjak janzadyňda nebis bolarmy diýdi. Allatagala aýtdy, hawa, nebis bermesem bolmaz diýdi. Onda ýaradyp oturma, nebs diýdi. O ýaratjak janzatyňy diýdi, adamçylykdan çykaryp goýberer ony diýdi. Onda ýaradyp oturma diýdi, ine özümiz bardyrys diýdi. Hudaý Tagala aýtdy, men biljekimi siz bilmersiňiz diýdi. Siz bilmeýäňiz diýdi. Geljek zady siz bilmeýäňiz diýdi. Hany diýdi, ana indi aňyrsyny aýdyp oturmaýyn. Han Jebraýyl diýdi, bir torpak getiren diýdi. De, ana izi gitdi, eşden zadymyz. Jebraýyl gitdi getirip bilmedi, Esrafil, Israfil gitdi getirip bilmedi, Mekaýyl gitdi getirip bilmedi. Ezraýyl getirdi torpagy. Kellesinden başga ýerini ýasaň diýdi. Eline kagyz berildi. Kellesinden başga ýerini ýasaň diýdi. Kellesine degmeň, sizi aklyňyz hem güýjüňiz hem ýetmez muňa diýdi. Kellesini başga ýerine hemmesini ýasadylar. Kellesini Allah öz gudraty bilen ýasady. Bar gudrat kellede, şoň üçin hem kelle urmak, sökmek bolanok. Allah'ın özü ýasady. Öz gudraty bilen ýasady kelläni. Ana, Allah öz gudraty bilen kelleni ýasady. Ýasap bolup birleşdiler, birleşdirdiler. Han diýdi, jany getiriň diýdi. Misakdan Misakdan Allah'ın özüni nurundan dören jandan getirdiler. Allah'ın özüni nurundan dören jany getirdiler. Şo nury hapalaman eltgeýmiz. Gara Allaň özüni nurundan jan hemmemizde bar ahyr. Şony hapalaman eltgeýmiz eý Hudaý bir, biri bar. Getirdiler jesede girizmeli ýanyna getirip goýdular. Şeytan aýtdy, "Ey beýik biri bar" diýdi. Sen diýdi, Kime hyzmat buýursaňam diýdi, şoň hakyny berýäň diýdi. Menem diýdi, eliň elimden geldiginden köp ýyldan beri hyzmat edip ýörün diýdi. Bu meni barmadyk ýerim ýok diýdi. Şu. jesetinem bir içine girip görsem diýdi. Şu jesediňem içine bir girip görsem diýdi. Ana, ana rugsat diýdi. Giräý diýdi. Jesediň içine girdi. Hemme ýerleri aýlanyp çykdy-da, çykyp Indi muňa nämesi bar? Nebsi bar. Nebsinem ulanýan zatlary menlik, ýagny menmenliki bar. Göripçiligi bar, hyrsy bar. Şu zatlaryny göz öňüne alyp, Eý, waý, waý diýdi-de tüýkürdi diýýär. Ýaňky bedene, jeset diýäýeli jansyz ahyr o. Jesede tüýkürdi. Allaň emri bilen siňdirmän tutuň diýdi. Tohulänet bir käbir kitaplarda, käbir kitaplarda, öňki kitaplarda tohulänet öňden bardy diýe, käbir kitaplarda Şondan, şo tüýkürikden, gazap tüýkürikinden, menlik tüýkürikinden, kibir tüýkürikinden tohulanat döredi diýýär. Käbir kitaplarda tohulanat kemis ýeri şo bilen doldy diýýär. Kemis ýeri şo bilen doldy tohulanat. Gepiň gysgasy, tohulanaty döremekligine sebep şoň tüýkürigi. Menlikden Kibirden, göripçilikden we hyrsdan, üç zatdan döredi. Üç zatdan döredi. Menlikden, men, özüm diýdi. Üç zatdan döredi. Menlikden, kibirden, hä? Hyrs, hyrs bir zada çenden aşa köňül goýmak, üçünjisem näme? Göripçilik. Göripçilik etdi ahyr. Ana üç zatdan şu tüýkürikden döredi. Şondanam Allatagala gazap etmedi. Allaň mähribançylygyna seret. Şondanam Allatagala gazap etmedi, tokalanatyny taýýarlap goýdy. Hany diýdi, buňa sežde ediň diýdi. Jan girdi, adama sežde etmeli. Hudaýtagala aýtdy, Hudaýtagala aýtdy. Häli bu bendäm diýdi, nebsi bolsa-da, nebsi bolsa-da, geljekde şuň ýaly maňa öz tagatyny, ibadatyny görkezer diýdi. Muny edýän işleriniň öňünde siz lal galarsyňyz diýdi. Bu adam çagalaryny, adam nesliniň nebsi bilen bile bolup, nebsini ýeňip, akly bilen, Akly bilen nebsini ýeňip eden işleriniň öňünde lal galarsyňyz diýdi. Ana şona delili adam agzyny açjak wagtynda seret seret sagat näçe kaldy näçe iki minut kaldy bir minut kaldy diýip sagatyna seredip oturanlara Allatagala ana diýjek. Perişdeler ana gör ana meň üçin meni razy etmek üçin nädip otyr. Hany siz nebis ba bozýa diýipdiňiz. Hany seret diýip aýdýar diýe. Allah Taala buýsanjak bendesi bilen. Haýsy bir bendesi ana ana 2 minut galdy, 1 minut galdy diýip otursa, şu bendesi bilen Allah Taala buýsanjak. Şonuň üçin şo wagtynda Jebrail aleýhissalam jennetden şaraban tahuradan bir damçy bir damçy suwlaryna taşlap çykjak. Şonuň üçin hem mümkin bolsa iň arzan zat bilen suw açmaly diýipdir. Iň arzan zat bilen. Iň arzan mugtuna zat bilen meselem gymmat zat bilen açdyň, gymmat zat bilen açsaň meselem hurma diýäýeli. Biziňki däl ahyr. Bir ýerden satyn aldyň. Satyn alanam bir ýerden aldymy ýokmy? Ýa bagyndan getirdimi? Olam birini aldy, olam birini aldy. Dym bolmadynda bir-birinden geçen wagtynda bir açyk bir zat geçen bolsa, hä? Dym bolmadynda indi alan adam Alana bazardan men agzaçara berjek bolýan, nätdiňeý muny bäş diýipdiň gaty pahyr, ber dörtden-de nätdiňeý senem sogabyň bolar zat diýip, narazy edip gelse, e boldy zeleli ýok diýip goýberse, e zeleli ýok diýip kelläňi neme etdi bu. Alsaňaý diýip goýberse, razy bolup berdimi ýokmy? Beýnine düşdi, menem arazy ahyr diýip goýberip ýaňkyga. Menem arazy ahyr, bermeýäňmi ahyr, sogaby saňam deger diýip. Ana, mümkin bolsa iň arzan zat bilen agyz açmaly. Näme üçin? Güni bilen, güni bilen susap, Allaň nemesi bilen, razyçylygy bilen susap duran zat, birazjyk kişiniň zaty girdimi, hemme ýeri hapa bolup gidýär ahyr. Hemme ýeri bulaşyp gidýär ahyr. Şonuň üçin mümkin bolsa, mümkin bolsa arzan zat bilen, mugt zat bilen açyk açyk goýberme açyk, başyny, başyny. Bir damçy bolsaň, açyk goý, yzyndan baržom içjekmi, kola içjekmi, näme içseň iç yzyndan. Bir açyk, açyk, yzyndan hurma iý. Sünnet Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden. Ýöne olaryň hurmasy biziň erik ahyr. Hä? Hurma köçede ösüp ýatyr olarda ahyr. Şonuň üçin arzan ahyr olarda. Hop, ýagşy. Ana jan girdi. Jan girdi. Elhamdülillahi Rabbil alemin ala kulli hal diýdi, asgyryp goýberdi. Adam aleyhisselam Bäh diýdi Allah Taala. Allah Taala bäh diýdi. O. Elhamdülillahi ala kulli hal diýdi. Hemme ýagdaýymda saňa şükür diýdi. Baý bolsamam, garyp bolsamam, ejiz bolsamam, daýaw bolsamam, kesel bolsamam, sag bolsamam, erkek bolsamam, aýal bolsamam, ýaş bolsam, garry bolsamam, hemme ýagdaýymda saňa şükür eý Huda diýdi. Bäh diýdi. Bäh diýdi muňa hiç zat berip ýetişmedim bu şükürini aýtdy diýdi. Indi muny etjek günälerden geçmese maňa ýaraşmaz diýdi. Gara. Indi muny etjek günälerinem etjek ine öňünden Allah Taala bilip durup öňünden Allah Taala aýtyp goýberdi. Indi etjek günälerinem bagyşlamasam diýdi. Maňa ýaraşmaz aga diýdi. Ha. Ana şeýdip sejde ediň diýdi. Hemmesi sejde etdi. Illa iblis aba we istekbara. Diňe kim? Ezazyl boýun egmedi, sejde etmedi. Sejde etmedi, menmenlik edenlik üçin men ahy otdan diýdi, o bir palçykdan diýdi, oňa maňa ýaraşarmy diýdi. Ana, tokalanet geldi, ildi. Tokalanet geldi, ildi. Hudaý saklagaý. Kimde-kim öz menmenlikinden, kibirinden, göripçilikinden, hyrsyndan bir tüýkürik atsa bir tarapa, hökman däl tüýkürmek. Manyýa seredeliň. Haýsy bir adam öz menmenliginden, menmenliginden tüýkürik atsa bir tarapa, bir adamy mensimän, äsgermän, mensimäni bir adam, Eý, aý-aý diýdimi, toky länet geljek, Hudaý saklagaý. Toky läneti geljek Allahyň, Hudaý saklagaý. Ana, Iblis boldy, Azazyl, Azazyl iblis boldy. Perişdeler, sežde eden perişdeler tursalar, iblisiň boýnunda tokalan eti gördüler-de, ikinji gezek sežde etdiler. Şükrana seždesini. Iblis hem aýtdy, Eý Huda diýdi, indi siz aýdaýyn, şonça eden hyzmatymyň hakyny ber diýdi. O, şonça eden hyzmatymyň hakyny ber diýdi. Bu diýdi, adam diýdi, meniň diýdi, meni diýdi, seniň rahmetiňden, seniň mähribançylygyňdan daş düşmekligime sebäpçi bolan bolsa bu diýdi. Indi muny neslini diýdi, muny neslini diýdi, seniň rahmetiňden daşlaşdyraryn diýdi. Maňa rugsat ber diýdi. Al, nätseň şeýt diýdi. A jesedini görkezdi Allah Taala. Mundanam hyrs bar dämi? Hyrs bar ahyr, ha? Hyrs bar. Isa aleyhisselam näme diýipdir? Isa aleyhisselam özüni ýanynda hawarilerine sorag beripdir. Sen awçy bolsaň diýipdir, awçy bolsaň, öňüňden bir agajyň üstünde 30 sany guş dursa, sen awçy, eliňde tüfeňiň bar, bir atar seçme, öňüňdenem bir 30 sany serçe çykdy, nädip atarsyň diýipdir. Hawarylaryna Aýtby urapdyrlar. Göni ortasyndan parh ederin diýipdir. Hawa, her haýsy bir zat diýende, urup galmaly ahyr. Şonda Isa aleyhisselam aýtdy, ýok, ýalňyşýaňyz diýipdir. Ýa diýipdir, gyragyna bir ýerine atmaly diýipdir. Ýa uma atman goýaý sen şony diýipdir. A sendenem başga awçy bar ahyr diýipdir. Sen häzir hemmesini atsaň, soň seni atarlar diýipdir. Ana hyrs. Hyrs barmy munda? Al seňki şo diýdi, ýoldan çykarsaň çykaraý diýdi. Ezazylam, iblisem geldi-de dört tarapyndan orady. Adam aleyhisselam dört tarapyndan orady. Adam aleyhisselam dört tarapyndan orap, nätjek bolýaň muny diýse, bir tarapyndan diýdi, mensebe gyzykdyryp, mensebe gyzykdyryp, dost doganyny ýatdan çykartyraryn diýipdir. Barmy şuň ýaly käbir adamlar dost dogany ýatdan çykyp gitdi, mensebe gyzykdy-da, dost dogany ýatdan çykyp gitdi. Bir tarapynda neps hyrsym bilen çäkden çykararyn diýdi. Çäkinden çykyp gidýär. Her bir zadyň çäki bar ahyr, ha? Neps hyrsy bilen çäkden çykaryp goýbererin diýdi. Bir tarapyndan menlik bilen özüni kimlikini ýatdan çykararyn diýdi. Ýatdan çykartyraryn diýdi. Menlik bilen ýenem bir tarapyndan gelip sen ejiz ahyr, sen ýaraňok, Sen ýaramaýaň diýip, ýalta etip taşlaryn diýdi. Barmy şuň ýaly zat? Sen ejiz ahyr, sen ýaramaýaň ahyr, sende aşgazan ýene näme, ýene nä, sen günde ýedi gezek iýmeli ahyr sen, aňry bäri, sen araza tutduň, gutaran günüň sen şo diýip, şu ejizlik bilen ejizligiňi boýnuna goýup, wah, sen tutsaň, wah, olara seretme, daýawaga pil ýaly ahyr diýip, Ejizligini boýnuna goýaryn diýipdir. Häzir goýup ýörmi ýokmy? A sen ahyr ýaraň ýok ahyr. Perişdeler aglady diýe. Perişdeler aglapdyr. Eý Huda diýipdir. Ahyr muny dört tarapynam berdiň ahyr bu bende indi nätsin bu diýse. Ahyr ahyr iki tarapyny ýatdan çykartyrdyň diýipdir. Aşaka bilen üstem bar ahyr muny diýipdir. Başakam üstem bar ahyr muny diýipdir. Kim dedi, kimde kim, kimde kim meni barlygymy ýatlap Subhana rabbiyal a'la diýip eňilse diýipdir. Eňilen başy gylyç kesmez diýipdir, hä? Eňilse diýipdir, turan wagtynda ýokarysyndan rahmetimi ýagdyraryn diýipdir. Eňildi ýeter diýipdi ýokaryndan rahmet ýagdyraryn diýipdir. Indi nemesini aýdyp goýup. Arazamyz gyrrak bolup dur. Uzyn gülle. Şoň üçin bir köňüllik bolsun diýip, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir rowaýat bilen gutarýas inşallah. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir rowaýat bilen gutarýas. Kynrak bolup dur, tutmak araza güni bilen. Giçlik agzyňy açsaň selälik et bolanok, garnyň dok. Güni bilen aç ýürmek kyn, günem gyzyp dur. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem günlerden bir gün öýünde Aýşe enemizden riwaýat bar. Aýşe enemizden riwaýat. Aýşe enemiz bilen otursa Fatyma enemiz bir çörek bilen girip gelipdir. Çörek ýapandyr da gyzy. Dädesininkini eltmesinmi? Bir çörek bilen girip gelipdir. Girip dädesiniň öňüne, öňüne goýan däde ine çörek ýapdym diýip Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem suwa garaşmany suw getirmäne gitdi Aýşe enemiz. Aýşe enemiz suw getirmäne gitdi, suw bilen iýjekle indi çöregi. Suwa garaşmany çöreki böljek bolan Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem indi iýjek. Çöreki böljek bolan. Şonda Fatyma enemiz aýtdyr. Atam jan, dädem jan diýipdir, suwa garaşsaň diýipdir, howlukmasaň diýse, Ýa buneýýete, haza awwalu ma akala abuka munzu salasa aýýam diýipdir. Eý gyzjagazym diýipdir. Dädeňi diýipdir, üç günden bäri agzyna girjek zat şodur diýipdir. Üç günden bäri hiç zat iýmän eken-de pahyr. Tapanyny sorap gelse, bir gedaýmy zatmy sorap gelse berip oturan-da pahyr. Üç günden bäri hiç zat iýmän eken. Şöýdüp, şöýdüp ýagdaý ýok, ýagdaý ýok. Gitdi gyzy. Namaz okap otyr. Çäş namazyny, çäş namazyny, zuha namazyny okap otyr. O mümkin bolsa dym bolmazmy diýende arazada okyp galmaly. Çäş namazyny okap otyr. Abu Hureyre giripdir. Gapyny kakyp giren Aýşe enemizem giriber içerde otyr diýipdir, namaz okap otyr diýipdir. Girse Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturan ýagdaýynda okap oturan eken. Abu Hureyre aýdýar, men muň ýaly ýagdaýda pygamber görmändim. O takwa bilen, huşu, huzu bilen dik duran ýerinde eňilen ýagdaýynda okaýardy. Bu sapar oturan ýagdaýynda okap oturanyny gördüm diýipdir. Ejiz ýagdaýda otyr, oturan ýagdaýda, oturan ýagdaýda namaz okatyr. Ýanynda oturdym diýe salam berýänçä, Abu Hureyre diýdi, ýanynda oturdym, salam berýänçä ýanynda oturdym. Garnyndan bir seslerem gelip dur diýe. Namaz okap boldy, salam berdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden Ya Resulallah kesellediňizmi diýip sorapdyr. Abu Hureyre Ya Resulallah kesellediňizmi diýip sorapdyr. Indi bärsini okaýyn özümden de. Ýok eý Abu Hureyre el-ju diýipdir. Açlykda aýakdan durup bilemok diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem açlykdan aýakda durup bilemok diýipdir. Abu Hureyre iki dünýäniň serweri Muhammed aleyhisselam üç günden bäri aç, açlykdan aýakda durup bilenok, şonundanam namazyny goýanok diýip Wah-wah diýip aglak goýberen Abu Hüreýre şonda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Eý Abu Hüreýre diýipdir. Aglama diýipdir. Ahyretde sorag jogapyň ýeňili açlara bolar diýipdir. Aç bolup bilenleredir diýipdir. Biziň hasapymyzam biziň hasapymyzam aç bolan pygamberiň hormatyna biziň hasapymyzam ýeňil bolaý. Ana näme diýdi? Eý Abu Hureyre ahyretde sorag jogap aç bolanlara ýeňil bolar diýipdir. Sorag jogap aç bolanlara ýeňil bolar diýipdir. Aç bolup bilenlere ýeňilçilik bardyr diýipdir. Bizem elimizden geldiginçe aç bolup ýörüs. Uzyn günleri tutup ýörüs. Allah Taala bizem hasap hesibimizi aňsat etgeý, jennetine girizip didaryny görkezgeý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Bu ýerde eşden mesele mesaýyllaryňyzyň dan dören sogaplary öňinçe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bahş etdik. Ondanam kalyberse Kime borçly bolsak, şolara bagş etdik. Şolaryň hormatyna öňinçe ýurdumyzy, ondanam galyberse prezidentimiz, ondanam galyberse sizi bizi beladan beterden, howpdan hatardan Allah Taala öz penasynda özi goragaý. Prezidentimiz hem halk üçin etip ýören işleri rowaç bolsun. Prezidentlerimiz hem akylly huşly etgeý, yzymyzy tutgaý. Bu dünýadan göçüp gidenimizden soň yzymyzdan zat ibergeý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin Kany halkymyza prezidentimize dileg ediň. Ýurdumyzyň parahat edilmegi, owadan bolsun, hormatly Prezidentimiziň başynda ömri uzak, ýoly ak bolsun, il üçin, gün üçin, owadan generallar üçin eden her bir işlerinde rowaçlyk gazanmagyny Hudaý maňa hemra bol. Allahumma Rabbena atina fid dunya hasenatan we fil ahireti hasenatan Allah kabul etsin. Hawa bir yglan bar eken. Hawa köpüňiz tanaýaňyz. Nemede sungat uçilişşesinde Yhlas diýen oglan bar, gelip ýana öňde oturýar. Yhlas diýen oglan. Şoň gyz dogany aradan çykdy, Kurt Kalininde sagat üçde namaz eken. Kurt Kalininde.